Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Prezident Berdimuhammedowyň ogly mejlisde ýokary wezipe saýlanyny barada maglumat bilen habarlar gündeligimize başlaýarys. Prezident Berdimuhammedowyň ogly ýurdun mejlisinde ýokary derejeli wezipe berileni. Duşenbe günü Türkmenistanyň mejlisiniň 5-nji şagyrylşynyň 19-njy maslahatynyň dowamyna Serdar Berdimuhammedow mejlisiň Kada Kanunçylyk baradaky komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Gepin gerdişine göre ýatlasak, Serdar Berdimuhammedow mundan 3 ay çemesi ozal, ýagny geçen ýylyň noýabryna Ahal welaýatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugundan deputat saýlanypdy. Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünow prezidentiň oglunyň başlyklyga saýlanan komitetiniň ýurdun kanunçylyk durmuşyny esasy rol oýnaýanlygyny bellädi. Kanunçylyk barada komitet şol Türkmenistana degişli ähli kabul ediljek normalar var, kadalar var, kararlar var, kanunlar var. Şolaryň proýektiň şol komitetde işlendirilýär. Ol komitet Türkmenistanyň durumunu kesipleýän komitet kanunu durumunu. O siyasi durum ergun ýitgap bilen, emma kanunu durum diýilen zat ol bir 10 ýyllyklar, 100 ýyllyklar ullanylýar diýip ýazylýan zat. Şol bir wagtda uzalky türkmen deputaty bu ýokary derejeli we jogapkärlik wezipe hukuk ulgamyna uly tejribesi bolan bilermenleriň saýlanýanlygyny aýdyp, deputat bolanyna ýaňy 3 ay bolan biriniň bu wezipe geçmeginiň kadadan çykyjy ýagdaýdygyny ma'lum etdi. Ol 3 gün olataýda deputat bolanyň bilen 3 aýlap ol mezgilini işin billiginde. Şol bir wagtda öňkü türkmen parlamentarisi Söýünow Serdar Berdimuhammedowyň hut prezidentiň ogly bolanyny üçin bu mühim wezipe saýlananlygyna ananýanlygyny hem sözüne goşdy. Gal berse de Türkmen mediasy prezidentiň oglunyň iş we durmuş ýol barada juda çäkli derejede maglumat berýär. Serdar Berdimuhammedowyň deputatlyga saýlanmazdan ozal, onuň eýelen döwlet wezipeleri barada asla da maglumat ýok diýerlik. Emma şol pursat onuň Daşary işler ministrligine bölüm müdiri, ýagny halkara habar serişdiler bilen aragatnaşyk departamentiniň ýolbaşçysy bolup işlänligi tasdik edildi. Garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň ozal Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky newit gaz serişdeleri dolundurmak we peýdalanmak agentliginiň ýolbaşçylarynyň biri bolanyny. Emma 2015-nji ýylyň iýulynda bu edara ýapylandan soň Daşary işler ministrligine täze wezipe bellenenligini habar beripdi. Mundan başga garaşsyz çeşmeler Serdar Berdimuhammedowyň 2014-nji ýylyň awgustynda tehnik ilimleriň doktory Gurbanmurat Mezilowyň ilmi ýolbaşçylygyna kandidatlyk işini goranlygyny 1 ýyl soňra 2017-nji ýylyň iýulynda bolsa doktorluk işini gorap tehnik ilimleriň doktor diýen ilmi derejäni alyndygyny habar berdiler. Emma türkmen häkimetleri bu habarlary ne tasdiklady ne de inkar etdi. Şeýle de Azatlyk Radiosyna Serdar Berdimuhammedow bilen bile okan kursdaşlaryndan onuň 2008-2011-nji ýyllarda Orsiýet Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň diplomatiýa akademiýasyna halkara gatnaşyklar fakultetine okanlygyny anyklamak başartdy.